Biz Maryda. Hawa. Elimiz rollo. Aýagym gazda. Öňümize geçibiljek barmy bärde? Hany kim bar ýolda? Sebäbi biz Maryda. Eý, dursuňmy? Eý, düşmediň dämi? Ýok, ýok. Mara gelip, öwner ýaly däl-ow. Eý, bulara bolýa berseň-ow, asmandaky aýa duşjak ar-ow. Baryn Alla. Ýör ana, Aşgabat market diýen girip bir suw bir içeli-ow, özüme bir geleli-ow. Aýagym uruşýar-ow. Täze açylypdyr ýaly-ow. Aşgabat market täzeden bet obnowleniýe edildi. Näme içýäňiz Amarda? Muňa seredäro. Adamlar bä reklama gerek däl oglanlar. Gaýrat ediň, gaýdyň. Özüm ýetişýän. Mary öz territoriýam. Reklama gelen saňa bir owurt suw içeli diýdik ýaňy. Öňem suw içmäne kän bloger gelip şu taýda meni diňledik gidenler gaýdyň atam. Ekmegime göz dikmäň öz territoriýam özüm alaýyn o şu günler. Ýa how janyň sag bolsun bir suw bir ber aýda. Görkez o reklama edýän. Aşgabat marketimiz Mary şäheriniň wokzalynyň ýanynda ýerleşýär. Şu taýa gelýäň-ä, näme almana gelýäň, şo zadyň iki sanyny dagy alyp gidýäň. Bahasam arzan. Suw içjek diýdiňiz-ä. Şu taýda suw salyp gelen adamlar bu suwuň görnüşlerini görüp, näme içjegini bilmän yzyna gitýän halatlaram bolýar. Başlygyny çysat edip özüm reklamasyny goşdum. Gaýrat ediň. Tortlaňam 20 prosent skidkada. 100 manatlyk tort alýaň 80 manada. Boldy-da. Diňe arzanlaşyk eken. Diňe agam şun ýaly mümkinçilikden peýdalanmak galýar. Mary şäher wokzalynyň ýanyndaky Aşgabat gipermarket Hemmäňize garaşýas. Tüweleme işleri ugruna bolsun.